Salam men hormatly adamlar. Garaştan baxı bir taraf yurdumuzdaki täzelikler hemem habarlar bilen tanıştırýan Watan Habarlary gepleşigimize başlaýas. Şoň hormatly prezidentimiz Gurban Ogulberdi Muhammedow Türkmenistanyň keseliniň ýaýramyna garşy görüşýän adatdan daşary toparyň başlygy, Saglyk uruş we derman senaty ministri Amanipes bilen iş maslahatyny geçirdi. İş maslahatynyň barşynda arasaçylyk babatda awadançylygy saklamak, ýokunç keselleriniň ýaýramagyna gödükçilik etmek we öňüne almak boýunça anyk çäreler durumça geçirmek, ilahat edilýän lukmançylyk hyzmatlaryny mundan meýlekde kämilleşdirmek meseleleri ara alyp maslahatlaşyldy. Saglyk uruş we derman senaty ministri Amanipes burda alınıp barýan işler barada hormatly prezidentimize hatabat berip, düredilen giň mümkinçilikleriň netijesinde ýokunç keselleriň öňüne almak boýunça netijeli epidemiologiýa gödükçilik ulgamynyň işiniň ýoly goýulynyny aýtdy. Bellenşýäli ýeti öýkün soğuklama keseliniň dünýäde düren ilkinji günlerinden başlap Türkmenistan büýük howpa garşy hereket etmek boýunça virus çäreleri iş ýüzüne amala aşyrmaga girişdi. Döwlet başlarymyzyň taşyklarynyň ugralanyp, ýurdumyzda ýokunç keselleriniň getirilmeginiň we ýaýramagynyň öňüne almak maksady bilen toplumlaryň işler amala aşyrly. Türkmenistanyň Saglyk uruş we derman senaty ministrligine dolanýyş merkezi we Türkmenabat şäherine ýerli dolanýyş merkezi öredildi. Türkmenistanyň keselleriň ýaýramagyna garşy görüşýän adatdan aşar toparynyň iýilikderli işi ýola goýuldy. Şu wagta çenli büýük toparyň 71 sany mejlisi geçirildi. Mejlislerde ilkinji wagtdaky wezipeleriň ataryna ýeti ýokunç keseliniň ýurdumyzyň çäklerine getirilmeginiň we ýaýramagynyň öňüne almak hemde ýokunç kesellere garşy görüşmek boýunça derwur çäreler kefetlendi. Şonuň bilen baglykda möhüm kararlar hemde çözgütler çykarly. Milli kanun şoňda degişi üýt götmeler gerdirildi we dünýä tejribesine laýyklykda wagtlaýyn tertipnamalar hemde düzgünnamalar kabul edildi. Iti ýokunç keseliniň ýurdumyza getirilmeginiň we ýaýramagynyň öňüne almak maksady bilen 3 halkalaýyn öňlaş ulgamy döredildi. Terhet ýakaçaklarynyň etraplaryň arasynda gödükçilik nokatlary döredilip, ilatyň hereketine we saglyk ýagdaýyna gödükçilik işleri amala aşyrylýar. Farab, Saras we Garabagoz döwlet serget gödükçilik geçiriş ýerlerine karantin gödükçilik nokatlary goýuldy. Döwlet sergetiniň Balkan vilayatyna Garabagoz serget ýaka Türkmenmaşy we Etrek, Akyl vilayatyna Qaka, Saras, Mar vilayatyna Tergetabat, Lewap vilayatyna Amamnazar we Farab gödükçilik geçiriş ýerlerine uluglar üçin ziýansızlandyryş geçergeleri, ziýansızlandyryş dezinfeksiýa we ziýansızlandyryş fumigasiýa diskalary guruldy. Gaýry goýulmasyz ýagdaýlarda näçeglara saglyk uruş kömegini bermek we nusgalyklary barlykana alyp gitmek üçin ýurdumyzdaky gödükçilik geçiriş nokatlaryna dikuçarlaryň nowatçylygy ýola goýuldy. Geljekde Russiýa Federatsiýasynyň Tatarstan Respublikasynyň lukmançylyk ulgamyna degişli dikuçarlary almagyň gödüňne tutulýanlygy aýdyldy. Daşar ýurtlarda bolup gelen raýatlaryň saglygyna gödükçilik etmek üçin Türkmenabat we Türkmenmaş şäherlerine hemde Garabagoz şäherçesinde meýdan gospitallarynyň işi guruldy. Saglyk uruş we derman senaty ministriniň belleşýäli döwlet başlarymyzyň taşyklaryna laýyklykda büýük ýokunç keseliniň ýüze çykan ilkinji günleri epidemiolog ýagdaýy çylşymly bolan döwletlerde okuyan taliplerimiz we raýatlarymyz ýürüýte uçar arkaly ýurdumyza getirildi we işler häzirem dowam edýär. Ýurdumyza bu keseliň getirilmeginiň we ýaýramagynyň öňüne almak maksady bilen hastaxanalarymyz ýokary taýýarlykly iş düzgünne geçirildi. Saglyk uruş işgalleri üçin ýürüýte taýýarlyk okuw sapaklary geçirildi. Ýokunç keselleri halkara ünlerine laýyk gelýän polimeraz zynjirli reaksiýasynyň barlygy arkaly anyklamak üçin ýurdumyz boýunça paýtagtymyzda we wilayatlarda barlyk hanalar kerek edýär. Bu barlyk hanalar Günürte Koreýa, Şwitsariýa, Germaniýa we Türkiýe döwletlerinden getirilen anyklaýyş serişleri bilen üpçün edildi. Derman serişleri we lukmançylyk maksatly öýrenimleri bilen ulgamlaryň üpçün etmek üçin 10 million Amerikan dollary möçberine derman serişleri satyn alyndy we ýurdumyza getirilip, bu keseliň öňüne almak maksatlary üçin ulanyldy. Mundan başga da mögümlüğün demek keseline garşy vaksinanyň 240 000 dozasy ýurdumyza getirildi. Hemde ilatymyzyň töwekkül toparlarynyň arasynda tanjym işler geçirildi we bu işler dowam edýär. Ýurdumyzda agyl burun örtüklerini, gorak we ziýansızlanyş serişlerini hemde lukmanlar üçin ýetlenilen ýeňi eşikleri öndürmek ýola goýuldy. Ýazyrky döwürde dünýä döwletlerini koronavirus ýokunjynyň täze tapgyrlarynyň mögjelýän döwrüne bu kesele garşy alınıp barýan işleri mundan meýlekde işeňleşdirmek üçin ilatyň şahsy gigiýenanyň agyl burun örtügini dakynmagynyň we araçagy saklamagyň düzgünlerini puhta berja etmekler üçin düşündiriş işleri ýylydyr geçirilýär. Ilatyň kesellere garşy görüşmek goýumy ýokallandyrmak üçin giňerimli wagt nesihat işleri geçirilýär.
Hormat prezidentimiň Lukmanlaryň ýan kitabyna öwrilen Türkmenistanyň dermanlyk ösümlikleri adly ensiklopedik kitabyna beýan edilen ýüdärlik, şeýlekem ýannakdan, arçadan, itburundan, azy burçdan we beýleki dermanlyk ösümliklerinden taýýarlanan dürli melkemlik çaýlar, gaýnatmalar we içkiler ketelleriň öňüne almakda we adamlaryň immun derejesini ýokalandyrmakda giňden ulanlýar. İlatın ketellere karşı görüşmek koyevini ýokalandyrmak üçin tagly goýlarynyň lukmanlary tarapyndan ýurdumyzyň orta mekdepleriniň okuwçylaryna, ýokary we ýürüýte orta hünäri okuw mekdepleriniň talipleriniň arasynda, idara kärhanlarda işleýän adamlaryň we raýatlarymyzyň arasynda dispanserizasiýa işleri geçirildi. Hormat prezidentimiň başçylygynda ýurdumyzyň daşa ýurt döwletleri bilen alyp barýan dostlukly we ansanperwer siýasatynyň netijesinde Awganistan we Iranistan respublikalaryna, Russiýa Federasiýasyna ýeti öýkün sowuklama keteli sebäpli dören çylşyrymly epidemiolog ýagdaýlar döwründe derman we saglyk goraş maksatly ferişdeler ansanperwerlik kömegi höküminde guradyldy. Öz nowatynda Günörtü Koreýadan, Birleşen Arap Emirliklerinden, Türkiýeden, Ýaponiýadan, Hytaý Halk Respublikasynyň, Bahreyn Padşahlygynyň dostlukly kömegini şany hökümine ýurdumyzda ýeberilen derman we lukmançyk hajatly önemler gelip gowuşdy. Bu saglyk goraş maksatly ferişdeler keteliň öňüne almak üçin ulanyldy. Hormat prezidentimiň 2020-nji ýylyň 22-nji maýyna karary bilen Türkmenistanyň ýeti ýokunç keteline garşy taýýarlygyny we desin çäreleriň görülmegini öpçün etmeň meýilnamasy tasdiklandy. Bir resmi nama laýyklykda Birleşen Milletler Guramasynyň Türkmenistanyň düzüm birlikleri we beýleki awraýly halkary guramalar bilen birlikde öňüne çäreleriň toplumy ketgitlenip ulgamlaýyn işler amala aşyrylýar. Türkmenistanyň daşary işler ministrliginiň ýardam bermeginde ýurdumyzyň başlangyç esasynda bütün dünýä talyk goraş guramasynyň baş direktory bilen bir näçe gedek teleköpür arkaly maslahatlar geçirildi we ýurdumyzda ýokunç ketelleriniň ýaýramagynyň öňüne almak boýunça gadanlan oňun tejribeler barada pikir alşyrly. Şeýlekem dünýä tejribesini öwrenmek maksady bilen Birleşen Milletler Guramasynyň baş sekretary hemde daşary ýurtlaryň tagly goraş idaralarynyň we awraýly halkary guramalarynyň wekilleri bilen onlaýn düzgünne şunuň ýaly maslahatlar, duşuklar we briefingler geçirildi. Bütün dünýä saglyk goraş guramasynyň Türkmenistanyň ahwy kelhanasynyň ýol başlary we işgärleri tarapyndan ýurdumyzda ýokunç ketelleriň öňüne almak boýunça alınıp barýan işlere ýygyderli gödäwçilik işleri amala aşyrylýar. Ýurdumyzda hormatly prezidentimiň başlangyjy boýunça işlenip taýýarlanan saglyk döwlet maksatnamasy ýygyderli durumça geçirilýär. Ilat edilýän lukmançyk hyzmatlarynyň hilini ýokalandyrmak bilen bir gatarda ketelleri anyklamak, olaryň öňüne almak bilen bagly meselelere möhüm ähmiýet berilýär. Bursatdan peýdaranyp ministr ähli saglyk goraş işgärläriniň adyndan Mehriban arkadağımızdan tagallasy bilen gurulyp ulanmagy taýýar edilen Ahir vilayatynyň Baga Şifahanasynň, Ahir vilayatiniň Göktepe etrawynyň ýokunç ketelleri hastahanasynyň açyş tawrasynyň iň hormatly mehmany bolup ak pata bermegini hormatly prezidentimizden haýyş etdi. Milli saglyk goraş guramasynyň maddi enjamynyň büniýadyny putrandyrmak barada edýän himayet gollawlar üçin Türkmenistanyň ketelleriň gaýramana garşy görüşýän adatdan naşary topuryň başlygy, saglyk goraş we derman senaty ministri hormatly prezidentimize hoşallyk bildirip, türkmen lukmanlarynyň ýurdumyzda ýokunç ketelleriň getirilmeginiň we ýaýramagynyň öňüne almak boýunça ýüňde goýulan wezipeler çözmek üçin ähli tagallalary etjekdiklerini ananyrdy. Hormatly prezidentimize hatap etdiňläp, Türkmenistanlaryň talygyny berkitmek boýunça alınıp barýan işleriň döwletimiziň amala aşyrýan durmuş ogurly siýasatynyň möhüm bölegi bolup durýanyny we özüne wezipeleriň tutuş toplamyny birleşdirýänyni belledi. Şol wezipeleriň ählisi ýygyderli çözülýär. Şol sanna lukmançyk ilmini we bilimi ösdürmek, halkara hyzmatdaşlygyny puxtalandyrmak, lukmançyk hyzmatlarynyň ulgamyny kämilleşdirmek, ekologiýa abadançylygyny üpçün etmek, jemgyýetde sagdyn durmuş ýergelerini bir karar etmek boýunça netijeli işler geçirilýär. Dünýäniň köp ýurtlaryna koronavirus ýokunçynyň täzeden mögjalmagy injalyksızlyk döredýär diýip hormatly prezidentimiz aýtdy we hökümetiň ýagdaýy gödäwçilikde saklaýanyny hemde zerur bolan çäreleri görýänyni belledi. Giňerimli hemde maksady laýyk işleriň geçirilmegi netijesinde howply ýokunç ketelleriniň öňüne ygtybarly böget goýuldy. Olaryň öňüne almak babatda görülýän netijeli çäreler bolsa, keteliň peýda bolma howpyny epesli azaldýar diýip milli liderimiz belledi. Döwletimiz ýurdumyzyň saglyk goraş guramasynyň maddi enjamynyň büniýadyny putrandyrmaga ägir köp mukdarda ferişdeler gönükdirýär. Döwrewap enjamlar bilen üpçün edilen täze lukmançyk merkezlerini ulanmaga berýär. Türkmen hünärmenleriniň daşary ýurtlaryň iri merkezlerine okamagy hemde tejribe alşmak üçin ähli şertler döredýär.
Türkmen Lukmanlary tanly tehnologiýalary ulanmak arkaly bütün dünýä talyk goraş guramasynyň hünärmenleri hemde daşky ýurtly kärdeşleri bilen gatnaşyk edýärler. Hormatly prezidentimiziň belleşi ýaly häzirki wagtda bu möhüm ulgamda netijeli halkara hyzmatdaşlygy işleňleşdirmäge hemde tejribe alşmagy ýardym etmäge gönükdirilen lukmançylyk diplomatiýasy aýratyn ähmiýete ýa bolýar. Türkmenistanyň bütün dünýä talyk goraş guramasy hemde Birleşen Milletler Guramasynyň beýleki ýürütýäristirilen düzümler bilen alyp barýan hyzmatdaşlyk gatnaşyklary lukmançylyk diplomatiýasy ulgamyny lukmanlaryň gatnaşyklaryny ösdürmekde, adamlaryň saglygyny goramak meselelerini çözmekde, netijeli çäreleri işläp taýýarlamakda, howply keteleriň öňüni almak we olara garşy görüşmek ulgamyny maglumatlary alşmakda özüniň oňyn netijesini berer. Dünýäde ýokunç keteliň ýaýramagy bilen bagly görülýän çäreleriň gataryna dirur bolan dirman hemde gorak serişleriniň ätiýaşyk gorlaryny döretmek çäreleri bar diýip döwlet başçylygy aýtdy. Şonuň bilen baglykda hormatly prezidentimiz 2015-nji ýylyň 28-nji awgustyna gol çekilen Türkmenistanyň hökümeti bilen UNICEF-iň arasyna satyn almak hyzmatlaryny üpsün etmek babatda ýödara düşünmek baradaky ähtnamanyň çäklerini durumça geçirilýän 2021-nji 2025-nji ýyllar üçin vaksinalary we immunizasiýa enzymlaryny satyn almagyň meýilnamasy hakyna ýatlatdy. Döwlete gelmegi, ýurdun içinde hereket etmegi çäklendirýän ýöňelş çäreleri, ýurtuň dakylmagy, jemgyçlik emiti we hyzmatlar idaralarynyň wagtlaýyn ýapylmagy, aviasiýanyň kömegi bilen uly çäkleriň ýansyzlanyş erginleri bilen işlenilmegi, gödөгçilik geçiriş nokatlaryna ýürüýte niýetlenen ýerleriň döredilmegi hemde beýleki möhüm çäreler oňyn netijesini berdi. Pandemiýanyň ilkinji günlerinden ýokunjyň diňe bir howa damjy ýoly arkaly, eýtem howa meýdan arkaly hem ýaýranlygy baradaky çaklama aýdyldy we ol tasdiklandy. Munyň özi ýokunjyň çägini epesli giňildi diýip hormatly prezidentimiz belledi. Şonuň bilen baglykda döwlet başçylarymyz ýöňde goýulan wezifeleriň üstünlikli çözülmeginiň ilkinji nobatda degişli jemgyçlik pikirini döretmäge baglydygyny belledi. Şoňa görä halkymyzyň saglygyny pugtlandyrmagyň häzirki zaman strategiýasyny durmuşa geçirmäge gönükdirilen çäreleriň gataryna wagt etmek hemde düşündiriş işleri öňdäki gatara çykýar. Döwlet başçylarymyz talyk goraş ulgamynyň ýol başlygyna arasaçylyk kadrlarynyň gyşanlyksyz birja edilmegini üpsün etmek maksady bilen köpçülikliň habar beriş serişlerine ýygyderli çykyşlary guramagy hemde düşündiriş wagt ediş çärelerini geçirmegi ýola goýmagy taşyrdy. Ýagdaýa ýygyderli gödөгçilik etmek talyk goraş idaralarynyň ýöňelş çärelerine gatnaşýan ähli düzümleriň we ilatyň birlikdäki işi durnukly ýagdaýy saklamaga, ýurdumyzda howply ýokunjyň peýda bolmagynyň öňüni almaga mümkinçilik berer. Şonuň bilen baglykda hormatly prezidentimiz ýurdumyzyň çäklerini mundan meýläkde ýokunç ketelleriň getirilmeginden we ýaýramagyndan asuda saklamak üçin öňelş çäreler toplamyny durumça geçirmegi dowam etmegi, Türkmenistanyň ketellere garşy görüşýän adatdan naşary toparynyň maslahatlaryny we ýokunç ketelleriň epidemiologi gödөгçiligini ýygyderli geçirmegi, dünýä ýurtlaryna ýokunç keteller bilen bagly ýagdaýlary ýygyderli öwrenmegi we bir urda halkara guramalar bilen hyzmatdaşlygy dowam etmegi, ketelleriň öňüni almak üçin dirur bolan dirman we saglyk goraş maksatly terişler bilen ýurdumyzy meýilnamalaryň üpsün etmegi dowam etmegi hemde olaryň ätiýaşyk gorunyň üstüni ýygyderli doldurup durmagy taşyrdy. Şeýlekem döwlet başçylarymyz häzirki döwürde dünýä döwletlerini täze koronavirus ýokunjyna garşy öndürilen iň täze ýokary kelli vaksinany satyn almak boýunça guramaçylyk işlerini geçirmek, ýurdumyzda agyz burun örtüklerini, gorak we ýansyzlanyş terişlerini öndürmegi dowam etmek hemde ätiýaşyk gorun döredip, olaryň üstüni doldurup durmak, ilatymyzyň kesellere garşy görüşmek ukybyny ýokarlandyrmaga gönükdirilen çäreleri durumça geçirmek we dispanserizatsiýa işlerini dowam etmek, halkyň arasynda mögümleýin dümek keseliniň ýöňelş sanjymlaryny geçirmegi dowam etmek we bu terişleriň dirur bolan meçerlerini satyn almak babatda anyk görkezmeler berdi. Döwlet başçylarymyz ýurdumyzyň saglyk goraş ulgamyny ösdürmek, hyzgysanyna ýürütýäristirilen merkezleri döretmek bilen bagly mesele inçekdi. Şeýle saglyk goraş idaralarynyň gataryna täze fiziologiýa ilmi kliniki merkezi hassahana da bar. Bir merkezde ýurdumyzda we sebetde köp duş gelýän ýokunçlar ketelleriň öňüni almak we olaryň garşysyna göreşmek, aralyka sebetiniň adamyň saglygyna oňoýsuz täsirini öwrenmek boýunça kliniki, oku, ilmi we barlahana işleri alınıp barlar.
Şeýlekem milli liderimiz täze guruljak dikeldiş merkezine häzirki zaman lukmançylarynyň iň döwrewap tehnologiýalarynyň adamlaryň saglygyny berkitmekde ulanmagyny üpçün etmegiň zerurdygyny belledi. Bir merkezde yürek damar, nerv, endokrin, imit singdiriş, peşog bölüp çıkarış, dayanış hareket ediş we beýleki beden agdarlarynyň dowamly kesellerini geçiren näýätaglary, operasiýa geçiren näýätaglary, ýokunç kesellerden soňra dören gaýry ödülmeler diketmek işleri amala aşyrlar. Hormat prezidentimiz Ahal, Balkan we Daşoğul vilayetlerine alınıp barlayan taglyk goruş idaralarynyň gurulşyk işlerini gödekçilikde saklamagy, paýtagtymyzda kereke edýän fiziologiýa almy kliniki merkezli hastahanasynyň täze binalar toplamynyň şeýlekem dikeldiş merkeziniň düýbüni tutmagy, paýtagtymyzda Murat Garriýew adynaky Türkmenistanyň Döwlet Lukmançylyk Universitetiniň Inäniň we Çaganyň taglygyny goruş okuw ilmi merkeziniň täze binalar toplamyny gurmak boýunça guramaçylyk işlerini geçirmek taşyrdy. Milletiň saglygyny berkitmek boýunça amala aşyrylýan işler biziň durumçy geçirýän siýasatymyzyň strategik uğrudur. Bir siýasatyň many mazmuny we ähmiýeti döwlet adam çynördiýen çygarmyzda öz beýany tapdy diýip hormatly prezidentimiz belledi. Döwlet baş tanamagy iş maslahatyny jemläp, türkmen lukmanlaryna hemde ýurdumyzyň raýatlarynyň saglygy uğruna görüşýän adamlaryň ähletine ýöňde goýulan wezipeler çözmekde üstünlikleri arzu etdi. Hormatly prezidentimiz 19-njy oktýabrda Sanlywiýde aradan çykarkaly iş maslahatyny geçirdi. Ýurdumyzyň vilayet häkimliklerine bolan maslahatlarym milletimiziň öňde goýan möhüm wezipelerini ýerine ýetirmeň meselelerine başlanýly. Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyzda durmuş ykdysady taýdan ösürmeň maksatnamasyny hem halk maslahatynyň mejlisiniň kararlaryny ýerine ýetirmek boýunça durmuşa geçirilýän işleň depkinini güýçlendirmäge gönükdirilen giň gowrumly çäreler dogrusyny maslahatlarda giňişlen görmedildi. İş maslahatynyň dowamyny hormat prezidentimiz oba gojalyk ulgamyny anyp barlayan işler barada aýtmak bilen şol ulgamdaky ýöňde durýan möhüm wezipeleri ýeken kesýtledi. Hormat prezidentimiň taşryklarynyň we görkezmeleriniň üstünlikli durmuşa geçirilmek üçin ähli çäýerleriň görünmeligi barasynda Ahal, Balkan, Daşoğul, Lewap we Mary vilayetläriniň häkimliklerine bolan maslahatlarda çykyp gelen adamlar bellediler. Aýratynam paýta ýygymynyň hemde geljek ýylyň hasyl üçin güýzlük bugdaýyň ekişiniň ýokary goramaçylyk derejesine geçilmeligi nykdaly. Bu urda işledilmeli dörlü kysymly tehnikalanyň oba gojalyk guralarynyň bökdönşi işini üpçün etmek diýsen möhümdir. Şeýlede ýokary hili tohumlyk bugdaýy taýýarlamak wezipeler hakynda da gurrun edildi. Şonuň ýaly ýerleriň talaba laýyk tekillenmegi we guruplandyrylmagy, tohumlaryň seçilip alynmagy aýratyn ýahmete eýdir. Bular barada hormat prezidentimiziň öňde goýan wezipelerine laýyklykda ähli çäýerleriň görülýän dogrusyna maslahatlarda biri-biri gurrun edildi. Maslahatlarda milli liderimiziň odal beren taşryklarynyň ýerine ýetirilşi, desgalarda guruluş işleriniň anyp barlyşy, ýaşaýyş durmuş düdümlerine işleriň gurulşy, bu wagtda değişli düdümleriň öňlerine durýan wezipeler barada da giňişlen gurrun edildi. Aýratynam vilayetleriň senagat puwdagyny ösürmekde, anyp barlayan dürli maksatly desgalaryň gurulşyklaryny çatlandyrmakda durmuşa geçirilmeli möhüm çäýerleriň ünsün düşürmeli dälligi maslahatlardan talap berildi. Şu münasibetli maslahatlarda has giňişlen gurrunlar edilip, beýkara döwletimiziň bagtyalyk döwrüne täze üstünliklere tarap anamly gitmegiň hemde Türkmenistan bir taraplyň mekaniýalyny üstünliklere beslemegiň zerurdygyny öňe çekildi. Belli bolşy ýaly şu ýyl güneşli ýarymyzda paýtanyň bereketli hasyl kemale getirdi. Oň ýygymyna ýokary guramaçylygyň üpçün edilmeligi, paýtany kabul edýän bölümleriň hemde paýta rasalyjy kärhanalaryň işlerini şuňyň talabyna laýyk guramak barada gurrunlar maslahatlaryň içinden erşarga çol geçdi. Şeýlede maslahatlarda oba senagat toplamynyň mallaşylyk uğruna berilýän ünsü güýçlendirmek döwür üçin o tüm ähtiýaçlaryny döretmek wezipeler hakynda da çykyp gelen adamlar biri-biri durup geçdiler. Vilayetlerin senagat düdümlerini ösürmek durmuş ykdysady meseleler boýunça öňde durýan wezipeleri üstünlikli ýerine ýetirmek, ilatyň ýaşaýyş durmuş şertlerini ýokarlandyrmak, ähli ulgamlarda sany ykdysady geçmek, täze guruluşlarda işleri taýyk guramak, şeýlekde halkara bir taraplyk günne münasip zähmet sowgatlaryny taýýarlamak boýunça işleri çatlandyrmak barada wezipeler hem giňişlerin arar maslahatlaşyldy. Şeýlede maslahatlarda baky bir taraplamynyň 25 ýyllygyny münasip garşylamaň we ýokary goramaçylyk derejesinde bellemeň wezipeler hakynda da aýratyn gurrun edildi. Şana sene münasibetli şäherlerde bezek işlerini şuňyň benent ruhunyň derejesinde ýerine ýetirmegiň möhümdigine de üns çekildi.
Mähriman akadamynyň öňünde goýan wezipeleriň üstünlikli ýerine ýetirmeginiň möhümdigi bu wagtdaky işleriň ýürüte gözölçülükde saklanmalygy wagtynda anyk görüňler edildi. Hemde döredip berýän giň mümkinçilikler üçin Mähriman akadamyda hoşalyk sözler aýdyldy. Merkezi Aziya ýurtlarynyň Awganistan Islam Respublikasynyň Daşary işler ministrleriniň ornwasarlarynyň we Ýewropa Birleşiginiň daşary siýasat gullugynyň baş sekretary hanym Helgaşmydyň derejesini Ýewropa Birleşigi Merkezi Aziya Awganistan görnüşindäki mejlis göni video aratnyş arkaly geçirildi. Doğuşun başına tezleyin xizmetdaşlygy ösürmeň depgini, howpsuzlyk ulgamyny Merkezi Aziya ýurtlarynyň Ýewropa Birleşigi bilen özara hereketiniň meseleleri aral maslahatlaşyldy. Şeýlede Merkezi Aziya Ýewropa Birleşigi mejlisiniň ministrleri derejesindäki nowatdaky tapgyryna hemem Ýewropa Birleşigi Merkezi Aziya görnüşindäki ýaşyl ykdysadyýat boýunça birinji forma görülýän taýýarlyklaryň barşy aral maslahatlaşyldy. Taraplaryň özara gyzyklanma bildirýän ugurlaryň ehlisi boýunça Ýewropa Birleşiginiň Merkezi Aziya ýurtlary we Awganistan bilen özara beýikli gatnaşyklaryň hasam giňeldirmeginiň we puwtulandyrmagynyň zerurlygyna aýratyn öz şekilli. Ýewropa Birleşiginiň daşary siýasat gullugynyň baş sekretary Ýewropa Birleşiginiň Birleşen Milletler Guramasynyň öňünaş diplomatiýasy boýunça Sewit merkeziniň işini gollaýanyny we iler tutýanyny, şol sany geljekde de merkeziň alyp barýan işlerine ýakyndan ýardam etmäge meýillidigini aýratyn bellädi. Ýurdumynyň bir näçe ministrlikleriniň we puwduklyň dolanýyş edaralarynyň wekilleri Aziýanyň Ösüş bankynyň Merkezi Aziýada tewitliň ykdysady hyzmatdaşlyk maksatnamasynyň resmi adamlarynyň virtual mejlisine gatnaşdylar. Gün tertibini 2030-njy ýyla çenli niýetlenen bu maksatnamanyň durmuşa geçirilişiniň barşy köp taraply hyzmatdaşlygy hasy ösürmek baradaky meseleler girdildi. Saglyk goraş ulgamy we 2030-njy ýyla çenli siýasatçylyk ösürmek boýunça taslama çenli bolan barlyklaryň aral maslahatlaşylan esasy meseleler bolanyny bellemek gerek. 2030-njy ýyla çenli gender strategiýasyny taslamasam mejlis gatnaşyklaryň garamagyna çykarly. İşleri Aziýada ykdysadyň ösüşini höwüslendirmäge gönükdirlen Aziýanyň ösüş banky meýdançy hökmünde Merkezi Aziýada sewitliň ykdysady hyzmatdaşlyk maksatnamasyny peýdalanyp Türkmenistanyň we Sewitiň beýleki ýurtlarynyň maýa goýum taslamalaryny maliýeleşdirmäge ören işçiň gatnaşýar. Bank düýpli maýa goýumlar hemde aragatnaşyklar we sewdany berkitmek üçin bilimlere gollaw bermek arkaly gatnaşy döwletleriň arasyndaky ysynçykly gatnaşyklar gollaýar. Bellenşýäli bu maksatnamaň çäklerine elle tutulýan ulgamlarda strategiýalaryň amala aşyrylmagy netijeli öýdara beýikli gatnaşyklary ösdürmäge strategik taýdan ähmiýetli taslamlary durmuşa geçirmek üçin ýeri maýa goýumlary çekmäge tutuş Aziýanyň innowasiýon taýdan ösüşiniň hil taýdan täze derejesine çykmak üçin sewitliň gatnaşyklary öňe ilerletmäge ýardam bermäge gönükdirilendir. Şeýlede Türkmenistanyň hemişelik bir taraplarynyň 25 ýylyna başlanyp onlaýn görnüşde garaşy döwletleriň arkalaşygyna gatnaşy döwletleriň teatr rejissýorlarynyň halkara dörüjçilik duşy geçirildi. Türkmen tarapyndan paýtagtymyzdaky Magtymulada Milli Sady Drama Teatryna video maksat aratnaşyk boýunça geçirilen duşy Medeniýet ministrläriniň, teatrlaryň ýolbaşlary, dörüjçilik intelligensiýasynyň wekilleri hemde talip ýaşlar gatnaşdylar. Arat maslahatlaşylan esasy meseleler häzirki zaman teatry, tomoşaçylar bilen öýdara baglanyşlyk nusga we döwürdeş ýazyjylaryň eserlerini tahnanaşdyrmakda rejissýorlaryň eýleýän orny, teatr sahnasynda dünýäniň halklarynyň rowayatlary ýaly ugurlardan hemde häzirki döwrümizde teatr ulgamynyň öňünde durýan köp sany beýleki wajyp meselelerden ibaret boldy. Häzirki döwüşgatnaşylar şeýle forumlary geçirmek işini dowam etmeň zerurdygyny belediler. Bolsa ansanperwer ulgamyny däp bolan hyzmatdaşlary giňertmäge, asynçykly dörüjçilik gatnaşyklaryny ýola goýmagy hemde garaşy döwletleriň arkalaşygynyň medeniýet işgärleriniň hemde sunuga dostlarynyň arasyna özara tejribe alşmagy ýardam bermäge gönükdirilendir. Ýurdumynyň ähli ugurlardaky üstünlikleri hormatly prezidentimiziň ýurt bähidine gönükdirilen özgörtmeleri bilen berk baglanşyklydyr. Dürli ugurlara bagyşlanyp geçirilýän maslahatlarda watanymyzyň ösüşleri hormatly prezidentimiziň raýatlygyň bagtyarlygyny nazarlaýan işleri giňden beýan edilýär.
Türkmenistan'ın meclisinin yurdumuzun jemgyýetçilik guramalarynyň bilim ministrliginiň inженер техника we uly kommunikasiýalar institutynyň guramagyna geçirilen maslahat hormatly prezidentimiziň konstitusiýon özgörtmeleri milli demokratiýamyzyň dawralanmasydyr diýilip atlanyrly. Ol Türkmenistanyň hemişilik betaraplygynyň 25 ýylygyna şeýlede Türkmenistanyň halk maslahatynyň taryhy çözgütlerini bagşlandy. Maslahatda Türkmenistanyň halk maslahatynyň çözgütleri we kararlary barada giňişleýin belenip geçirildi. Çykyş edenler betaraplyk siýasaty Türkmenistanyň eklimin parahatçılığı we durnukly ötüşi öpçün etmäge gönükdirilen döwlet siýasatynyň düýüp özüni bolup durýar diýip bellediler. Maslahatda gatnaşylar halkymyzyň bagtyar durmuşy, saglygy hakyna taýsir tagalalar edýän mehriban arkadamyza tüýsürekden çykýan alkyşlaryny beýan etdiler. Türkmen Owakyjylyk institutyny Türkmenistanyň halk maslahatynyň mejlisinde kabul edilen döwletimiziň esasy kanunynyň täze görnüşini wagt etmek maksady bilen jemgyýetçilik guramalarynyň gatnaşmagyna dawral maslahat geçirildi. Hormatly prezidentimiziň paýtagtymyzdaky sport merkezinde avtomobil sport boýunça ýarşlar guramak üçin ähli zerur şertlerin öpçün edilişi bilen tanışmagy, hemen bütün dünýäde meşhurlygy eýe bolan Skandinaw ýürüýüşi bilen meşgullanmagy, avtomobil sportuny dürli ýarşlara öz boşly badyrga bermek münasibetli Türkmen Döwlet Beden Tire we Sport Institutyny hoşallyk maslahat geçirildi. Çykyş edenler sport ulgamyna amal aşyrylýan işler üçin hormatly prezidentimize hoşallyk sözlerini aýtdylar. Hormatly prezidentimiziň ulgamdaky özgörtmelerine jogap hökmünde täze sport ýeňjilerini gazanmak ugruna ähli tagallaryň ediljekdi maslahatda bellenildi. Magtymyl Adynak Türkmen Döwlet Üniversitetiniň guramagyny Döwlet Mehmet Azady Adynak Türkmen Milli Dünýä Dilleri Institutynyň Seýitnazar Seýid Adynak Türkmen Döwlet Mugallimçilik Institutynyň professor mugallimlerini gatnaşmagyny hormatly prezidentimiziň kararlary bilen tasdiklanan Türkmenistanyň sany bilim ulgamyny ösdürmek konsepsiýasyna, Türkmenistanyň daşary ýurt dillerini okutmagy kemilleşdirmek konsepsiýasyna we olar durmuşy ornaşdyrmak boýunça geçirmeli çärilen meýilnamalaryna laýyklykdy teleköprü arkaly uzak aralykdan daşary ýurt dillerini okutmagyň döwri we usullary atly ilmi usul maslahat geçirildi. Halkara insanperwer ilimleri we ösüş universitetiniň Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň Türkmenistanyň merkezi bilen wiza aratnyş arkaly Türkmenistanyň ýokary okuw mekdeplerine jurnalistika ugruna okuyan taýlipler üçin geçirilen okuw maslahaty ören netijeli boldy. Halkara gatnaşyklary institutynyň halkara jurnalistikasy boýunça bilim alýan taýlip ýaşlarynyň tejribeli jurnalistleriň arasynda döwür we jurnalistika adilen halipa şägirtlik duguşy geçirildi. Türkmenistanyň Döwlet Medeniýet Merkeziniň mukamlar köşkünde parahatçylyk ýolumyz adilen geçirilen festiwaliň jemleji konserdem Türkmenistanyň betaraplygynyň 25 ýylygyna başlanan meden şäherliň üstüne ýetirdi. Hormatly prezidentimiziň medeniýet we sunugaty ýedigdirli ösdürmek boýunça öňde goýan wezipelerini ýerine ýetirmek, ýurdumyzyň tans sunugatyny hasam ösdürmek we tans toporlarynyň işini kemilleşdirmek, tanslaryň many mazmun hemem çeperçilik taýdan ýokary derejede sahnalaşdyrylmagyny gazanmak, milli döwri we hemem daşary tans sunugaty bilen halyk köpçüligini ýakynan tanışdyrmak, sunugaty höwetli ýaş zekinler göze çykarmak, tansçylary höwetlendirmek maksady bilen geçirilen bu festiwal oňa gatnaşanlarda unudulmajak täsirler galyrdy. Gahrman arkadamyzyň başlanjy bilen gözbaşy müňýüllüklere boýlayan sunugatyň esasyny düzýän tans sunugatyny ýene bir mertebe şöhretlendiren Türkmenistanyň betaraplygynyň 25 ýylygyna başlanan parahatçylyk ýolumyz atly festiwaliň ahyryna öz boşlugy bilen tans muşdoklaryna uly täsir galyran tans toporlary, zekinli tansçylar hemem çären gurnuýjylar Türkmenistanyň Medeniýet ministrliginiň hormat hatlary, ýadygarlyk sowatlary we höwetlendiriji bayraklary bilen syýlaglanyrly. Kemilleşmek, tejribeleri arttırmak eýdigdirli geçirilýän sport bäsleşiklerine esasy wezipe urlýar. Bu ýagda ýarşlaryň gyzykly bolmagyny öpçün edýär. Ýokary guramaçylyga wetenýän sport bäsleşikleri usatlan kemaly gelýänini aşkar edýär. Sport we ýaşlar siýasaty ministrliginiň meýilnamasy esasyna ýaýlanýan ýaşlar üstünliklere wetenýär. Ýaşlarda ýeňçe bolan ihlas aýdyn duýulýar. Oýunlar ökdeleriň öňe saýlanmagyna mümkinçilik berýär. Duşlar turgunlaryň kemilleşmegine ýardam edýär. Çekilişli oýunlar tejribe toplamak babatda da ähmetlidir. Usatlyk artdyrmakda öz boşly mektebe ýöwürlýän ýaşlarda esasy wezipe ýokary netijeleri gazanmak bolup durýar. Bu ýagdaý Türkmen Döwlet Mal Institutynyň hekimde Balkan vilayat kadeti tarapyndan geçirilen ýaşlarda aýdyn ýüze çykdy. Her bir turganyň kuýuny öwrenmekligi mümkinçilik berýän sport bäsleşikleri geljekde üstünlikleriň özendir. Sport bäsleşiklerine ýokary netijeleriň gazanylmagy aýratyn bellälikdir. Çünki bu ýagdaý milli ýaşlarda üstünligi üpçün eder. Hormatly adamlar, ene bolsa ýurdumyzyň vilayatlaryny we paýtagtymyz Aşgabat we Şäherine şuň 20-nji oktyabryda saat 20-den 21-nji oktyabryda saat 23-ni boljak we barada Türkmenistanyň howama mutlugynyň berýän habary bilen tanış bolun.
Balqan vilayatyny ötkäpdirän bulutly hawa bolup az kem ýağış şäher demrad kunatyrdan teli sekundda 9-14 metr etýän şemal öter. Hawa gijetine 10-15 gradus günnüdüne 19-24 gradus maýl bolar. Ahal vilayatyny ötkäpdirän bulutly hawa bolup demrad kunatyrdan teli sekundda 9-14 metr etýän şemal öter. Hawa gijetine 7-10 gradus günnüdüne 20-25 gradus maýl bolar. Mara vilayatyna az kem bulutly hawa bolup demrad kunatyrdan teli sekundda 8-13 metr etýän şemal öter. Hawa gijetine 5-10 gradus günnüdüne 20-25 gradus maýl bolar. Lewap vilayatyna ötkäpdirän bulutly hawa bolup demrad kunatyrdan teli sekundda 9-14 metr etýän şemal öter. Hawa gijetine 4-9 gradus günnüdüne 19-24 gradus maýl bolar. Daşul vilayatyny ötkäpdirän bulutly hawa bolup az kem ýağış şäher demrad kunatyrdan teli sekundda 9-14 metr etýän şemal öter. Hawa gijetine 3-8 gradus günnüdüne 15-20 gradus maýl bolar. Paýtagtymyzda Aşgabatda ötkäpdirän bulutly hawa bolup demrad kunatyrdan teli sekundda 9-11 metr etýän şemal öter. Hawa gijetine 9-11 gradus günnüdüne 22-24 gradus maýl bolar. Ýurdumyz boýunça oktýabr aýynyň 20-ine magnetik hadisasynyň gowşuk täsirli bolmagyna garaşylýar. Ediz watandaşlar, häzirki wagtda howanyň düzümini tozun bölejikleriniň mölçeriniň kadadan 11 götürüm artmak bilen baglaşykly howa şertleriniň adam bedenine ýetirýän oňsuz täsirleriniň öňüni almak üçin agazy burun örtüklerini ulanmagy maslahat berýär. Mähriban eşler, bu düzgünleri berk berja etseňiz, ýylyň islenip faslyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mähriban adamlar, şonuň bilen Watan Habarlary gepleşigimizi jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne ata watanymyz Türkmenistan ähli babatlarda ösüşleri beslenýär. Ähli ösüşlüň özününde bolsa halkyň bekbedi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş wagtyňyz.